Salam dostlar hemen sene sizlerle birlikte PUBG Mobile bölümünde şu an görüşünüz ýaly e, PUBG Mobile'da ve täze çykan Nefstet PUBG Mobile'da şu an e, şu gün çykdy. Karaçy gün 11'i 11'inde çykdy. E, kompýuterden girebilmem üçin telefondan giren şeydim görkezen telefondan. Hem telefondan hem zatdan özüm alýan. Ee, şu wagt karoçi e, kän bir zatlary berenok öýtýän. E, şu taýda bir podarkalar, zadarkalar häli sistemasy tam dogry oturmandyr öýtýän. E, birazcık neme etýär. Podarka, sadarka aljak bolsaň zat etýär karoçi täzeden geri sunucu muncu oçuk bucuklar diýe. E, bugünlükçe siz bilen e, diňe oýny göreli. Nämesi bar, nämesi ýok. Niresinde näme bar olary göreli. Ondan soň ertir ýa bir gün täze maç basarys. Karaç bärde bunun pulu N harpdan ötýän. Bu UC var PUBG'da. Bunda N. Görüşüňiz ýaly. N satyn alyp bolýan. Näme bilem ýok. NC diýe. Ondan soň bärde karoçi zat var. Sandyklar var. Sandyklaryň zakonly sandyklar. Men bilmän açypdyryn ýokarda bu neme bardyr bu taýda. Seret karoçi. Zakonly noşlar, zakonly zatlar var. Bu näme? Palto ötýän. Karoçi ya bu näme zat bulay? Kar 98 diýýär ýok ya. Näme? S S6 86 diýýär bu pompa. Bu näme? Bu da DP mı? Ha, DP. Oňat e, görnüşleri var. Oňat. Bärde zat var. Bärde näme sandyk diýýär? Sinsi kedi karoçe pişik sandygy diýýär. Hereket cihaz var. Soň bulaýyn başlar bar. Dubinka bar. Karaçy görüşüňiz ýa şunuň ýaly başlar. Bärde ýene beýleki PUBG Mobile'daky gelen sandyk ýaly bärde ýene bir sandyk bar. Elindäki pistolet hem neme 7.62 atýan pistoletmi keyin bu mine. Bärde ýene bir kar 98 bar, bärde uazik bar. Zakondaki uaziň zady. Bärde neme bar? E, beýleki maşyndan bar. Maskasy. Başga näme zady bar? Boldy etýän bärde de. E, teňňe üçin alyp bolýar. Ha, teňňe üçin hem satyn alyp bolýar. Zereden teňňe. E, zat alyp bolýar, karoçe. Bu bu. Maşynyň nemesini alyp bolýar. Motoryňkyny alyp bolýar. Skowrodka alyp bilýän. Başga näme zat bar? E, palta var diye, M4 var diye, M4'ün görünüşü var diye. Berde de yine maşin var. Tesla mı yok? E, Volta diye. Bu da mı Volta? Ha, bu da mı Volta? Yıldırım motor diye. Görüşünüz ýaly. Şunu ýaly ondan soň e, envanterde karaca zat var. E, öňünden e, zat eden bolsaňyz Play Store'da gelen wagtda e, öňünden oçura dönen bolsaňyz zat berýändir. Şunu ýa maşyn berýändir. Serediň. Mendäki ýaly. Bu görnüşi var, soň bu görnüşi var. Maşyn. Takin TR1 diýe ady. Bilemok nämeligini. Ýakyndan seredeli. Görüşüňiz ýaly. Oňat ýöne. Şu wagt men häzir e, zatda bu durandyr meniňki. Şul. Beýleki agam bar da. Görüşüňiz agam bar. E, bu renk hem bar. Ondan soň e, kartalar var. E, bu kartalarny hiç girip görmedim. Bir Erencil'e girip gördüm. Erencil şu Bianca kartadaky ýaly ýöne e, atyşy zady başga şey. Istasyon bette var. Bu da arena. E, arenada oynap gördüm. E, eğitim anlatması var diye. Karoçi böyle neme taýynlyk görýän ýerli o, o ýerine girip görmedim. E, şununki ýaly karoçi. Ondan başga näme zatlar var? Heh, Royal Pass'ını görkezeyim size. Şu taýda Royal Pass'ını görkezeyim. Bu da e, beýleki PUBG ýaly 50 50 çenli göterip bolýar. Görüşüňiz ýaly Groza bardyr. Grozanyň görnüşi zakonly. Ondan soň näme var? Enbaş var. 50 sany mundan berýär. UC aldı. UC diýsek bolýar. Ondan soň garaşyjy maska maska jazy var yüzünde. Ee, ondan soň e, zady var elinde. Perçatkisi. Bu da var. Ondan soň işdan var forma. Sandyk berýär. Bu sandyk teňňe ötýän. Bu hereket berýär. Ondan soň ädik var. Ýene de ramka var. Ýene karoçe aýagyň zady var ötýän aýak ýalak bir zatlar. Ýene bu forma var. Plýaž ýaly, palto ýaly bir zatlar. Ondan soň elinde de şu zat bar da. Şeyin var. Soňkusy 50-däki en başı göwnüme ýarady. Elindäki oružy näme? Başga oružamy? Ýok, oňa başga oruž ötýän elindäki. Ondan soň bular aljak bolýan, alyp bolanok bulara. Ee, пока sisteması doğru oturmandan soň alyp bilmedim. Ee, aýdyşym ýaly, kän zady ýok. Şunuňky ýaly ýene-de e, görmeli, goýmaly ýeri bar bolsa aýdarsyňyz, o ýerini gör, bu ýerini gör. Bärdenem karoçe adyňyz, adyňyz, e, dostuňyz, adyňyz bar bolsa bärden dabaýda edip bilýäňizdir. Ha, serediň şey diýýär, sunucu yanıt vermiyor lütfen daha sonra tekrardan yayın diýýär. Ee, Täzeden girýär şeýdip. Ee, neme dedi? Çünki ýa sandyk zat açjak bolsam sandyk zat açdym da. Bir ýerde en başda adalan boldum da ana. Ee, ýöne podarkajyk zat berjek wagty podarkalar alyp bilmeýär. Ýene ýanky ýa ýadan alyp bolmaýar. Ýani täzeden girýär şeýdip. Görşüňiz ýaly, bärde şular bardyr. Ondan soň başga da bärde adyňyzy üýtgedip bilýänler. Ee, nämäni görkezeýin, sezony görkezeýin. Sezonda nämeler berýär. Karoç pistolet berýär. Nireden görüp ödüller? Şuradan ha. Hmm, karoçe. Altında yok, platında yok, elmazda. Elmazda da yok. Dur bärden görkezeýin deýin bolsa pistolet berýändir. Pistoletiň görüşü mininiň görnüşi bardyr. Ondan soň M162 bar. Ha, soňat ondan soň skowrodka bardyr. Şunuňky ýaly. Hmm, ýöne maşyna keýpim gitdi köp zat. Häli ýene näli boljak, näli goýjak kän bilemok. Ee, sandyklardaky zat keýpim gitdi ýöne şördäki oružalara. Eýnaşlara. Soň şördäki maşyna keýpim gitdi. Nirde ta şördemi ta? Ýok bärde ati bärde. Şu maşynlara keýpim gitdi. Ondan soň satyn alyp bolýanam bar eken. Serediň şu satyn alyp bolýanyna da keýpim gitdi. Şu bilen şunu. Eger zadym ýetse, ee, köpräk alyp bilsem şu ikisini hökman aljakdyryn. O ýöne. Serdar ýaldyr ýuldyr etýär. Ee, o dostlar görüşürüz ya bugünlükçe bu. Ee, eğer oynamamı isteyen olsanız e, like atıp agza olmayı unutmayın. Ondan yiğitler. Kök kök görüşýänçe, hoş sag bolun, saglykda görüşeliň.